Hany, hany geldiňizmi? Hä, geldik, geldik. Hany, hany bagşy hany? Bagşy hany? Hany bagşy? Hany bagşy? Hany bagşy? Bagşy hany-ow? Hany bagşy? Hany hany bagşy? Hany bagşy? Tap, Bagşy. Hany bagşy? Ynha bagşy. Ynha hany, ynha. Aw, saňa Men ol bagşy obadan men, getir. bagşy. O obadan getir diýdik-ä saňa. Ýok, oba gidip ýörmäli, özüm aýtýan, men bagşy-how. Sen Sen näme aýdym bagşy. aýdýaň? Aýdym aýtýan, hawa, bagşy men. A bagşy bolsaň-ow bir sazandalaň bolar-laý, hany sazandalaň? Sazandalam ba. Hany? Hany? Olar şu wagt düýnki aýdan ýerimde çalyp otyrlar-ow. Aý, o nähili bolýa-how ol? Eý, men aýdyp-aýdyp gelýän-dä, olar onsoň ertesi gelip sazyny çalyp beräýýä-dä. Aý, ol-a bir hili bolýa-ow, bolmaz-da. Ýok, gelýä olar ertir sazyny çalýa-how. Onda häzir nätjek-how? Häzir aýdyp bereýin, ertir gelip saz. Agam diýdi, agam tabşyryp goýberdi-ä haý. Agaň tabşyranyny bilýän-how, menem bilýän. Boldy onda. Bol, aýdym aýt-da onda. Aýdym? Hawa, bilýän aýdym. Aýt onda. Wiý, ol gowçymam alypdyr-a. Gowçy? Men näme, men, men? Hany sesiňi göreli-le sen. How! How! How bagşym how! Ana. Nätdim? Boljak şuň sesi bolýa. Bolýa. Boldy. Boldy. Onda Onda taýyn nämi? Taýyn. Başlaberelimi? Başladyk. Ana onda başladyk. How! Eý. Ýüregi ýardyňlaý. Kelläm sarsyp gitdi-ow. Başga goç tapyň-a. Sen howsuz aýdaýsana. Howsuz aýdaýyn. Bor, how diýme. How diýjek ýaly onda. Bolýa, how diým indi. Bolýa. Bolýa, bolýa. Howsuz aýdaýyn. Ana onda başladyk. Gitdikmi? Gitdik. Aý, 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 üç gözelden suw diläýdim, gülüşdi. Wah, biriniň ýekejesiniň ýekgeje özüniň gülküsi meň ýeke özümiň ýüregime düşdi-läý, aý, aý. Goý-aý! Birisem aýlanyp, pyrlanyp, towlanyp. Goý, goý. Haçan görseň şul aýdymy aýdyp ýörsüň aý, başga aýdymyň ýokmy, üýtgänakmy? Köpelenokmy? Şo üç gözelden suw diledim, suw diledim, haçan görseň şul Aýdymy üýtget, aýdymy. Üýtget. Köpel. Üýtgedi. Başga aýdym diýse aýdaýsana. Ynha eýýämem üýtgedi. Üýtgedimi? Üýtget. Ana onda diňläň, üýtgän aýdym diňläň. Üýtgän aýdym. Üýtgän aýdym diýdiňiz, üýtgän aýdym. Bolýar, aýt. Ana. Aý-aý-aý, dört gözelden suw diläýdim, gülüşdi. Dur, dur! Garly kaka, nä gyzyň sany köpeleniň bilen aýdym üýtgedim bärde. Howalaý. Howalaý. Aýdym üýtget, aýdymy. Aýdym. Nähili aýdym aýtsamkam? Aý, aýt gowy aýdymlardan başga. Gowy aýdym bir. Gowy aýdym? Ha, gowusy ýokmy? Altyň birini aýt bir. Altyň biri. Boldy, altyň biri. Meň gowy görýän aýdym şo. Şol aýt Garly kaka. Şol aýdymy aýtsana. Altyň birini aýt Garly kaka. Bol, bol. Altyň birini aýt Garly kaka. Altyň birini. Bol, hawa, altyň birini aýt Garly kaka. Duraýyň-ow! Siz durmasaňyz men aýdybilemok-a. Dur-da-how bir ýerde. Ana onda, altyň biri. Altyň biri. Diňläň. Aý-aý, alty gözelden suw diläýdim, gülüşdi. Dur-eý! Dur! O näme-how, ýöne suw diledim diýip dursuň-laý, başga aýdym ýokmy-how? Suwsuz aýdym aýt. Suwsuz. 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 Onda suwsuz aýdym. Ha, şeýt. Diňläň ine şunda suw ýok. Suw ýokmy? Hawa, suw ýok. Şeýtsene. Diňle, ine suwsuz. Hawa. Aý, suwsap geldim, doly bir jam, çal uzatdyň gollaryňdan, çal uzatdyň gollaryňdan. Aý, çal, suwsuz aýt diýdik saňa. Suw ýok aýaňkyda. Ol çala suw goşulýar-da şoň tapawudy näme? Çal diýip durna. A çal bolanda-da suw bolýar-da şol. Suwsuz aýt. Başga aýdym, başga aýdym. Başga aýdym. Başga. Suwsuz. Suwsuz aýdym. Suwsuz aýdym. Boldy ine, ine şunda suw ýok. Bolýar. Gitdik onda. Diňle. Ter hynaly gollaryňdan Bibijan suw ber içeli. Ter hynaly gollaryňdan Bibijan suw ber içeli. Garry, goý. Äý, şuňa aýtdyrmaň-ow. Hä? Näme aýdym aýtsa, gyzlardan diňe suw soraýar. Çary aga, şu Garly kakaň suwy ýetenok. Hany. Men gowusy gidip bara bir bedre suw akeleýin-de şuny. Ýok, dur, dur. Gowusy guýyň ýanyna äkidip içireli şuňa. Ýöne sen aýdasyň gelse, häzir Guwanç Ýazmämmedow aýdym aýtýar. Sen şondan öwren. Bolýa. Ondan aýt, bolýamy? Ondan aýt, Ýör suw içireli Ýör şuňa. onda, ýör suw içeli, ýör. Ýör, hany, ýör. Suw içireli.